Erkin! Erkin! Adımlap! Yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Singapur Respublikasynyň prezidenti Hanım Halima Yacob we Singapur Respublikasynyň premier ministri Lee Hsien Loong hemde yurdun äkli halkyna Singapur Respublikasynyň milli güni münasibetli tüýsürekden gutdalaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň iki tarapdan aragatnaşyklarynyň mundan beýlegem artdyrylmagyna uly gyzyklanma bildirýändigini we ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň ösdürilmegi üçin bilelikdäki taglary dowam etdirmäge taýýardygyny belläp, bu hyzmatdaşlygyň netijeli kämilleşdirilmeginiň halklarymyzyň abadançylygyny oňuň täsirini ýetirjekdigini berk ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Hanım Halima Yacob hemde premier ministri Lee Hsien Loong tüýsürekden berk şansalyk we bagtyarlyk Singapur Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk ötüş hemde rowançlyk arzuw etdi. Arkadaşlar Serdarymyzyň başçylygyny Bedew wady bilen ul ötüşleri önemli gadam urýan garaşdyrdy. Hemişelik bir tarap döwletimiz ykdysadytyň iň möhüm pudoklarynyň biri bolan ulu we aragatnaşyk ulgamyny dünýä nusgalyk ägirdili tasdymlar üstünlükli amal aşyryp, netijeli halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak başarýar. Hormatly prezidentimiziň AK Party bilen halkyň arkadaşly zamanasy ýylynyň 8 awgustyny Balkan welaýatynyň şäherindäki Garabagoz köl aýlygynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň gurulşygyna dawraly ýagdaýda badalygy berilmegem taryhy wakadyr. Şu şanly we taryhy waka münasibetli Balkan welaýaty häkimligine hoşallyk maksady geçirildi. Balkan welaýaty häkimliginiň Zenanlar guramasynyň welaýat bölüminiň ýaşlar guramasynyň Türkmenmän şäher geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen hoşallyk maksady Türkmeniň iň täze taryhyna zer harplar bilen ýazyljak taryhy waka başlandy. İl filaly ýanşularyň, mehrem ineleriň, idari kärhanlaryň ýolbaşlarynyň gurulşyk, awtolow toplumynyň işgärleriniň şeýle jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksady arkadaşly serdarymyzyň kabul eden karary esasyny Garabagoz köl aýlygynyň üstünden geçýän umum uýunlygy 354 metr bolan täze köprüýiniň gurulşygyna badalygy berilmegi Balkan welaýatynyň ýaşaýjylaryny zähmet üstünlüklerini ruhlandyryp diýilip çykyşlarda aýratyn bellenli.
Bugün dünya döwletleri bilen ygtybarly ýola goýulan köp ugurly netijeli we özara bekbetli ykdysady hyzmatdaşlyk arkadaly ferdarymyzyň paýhasy ýol başlygyny merdany il ulusymyzyň gadymdan gelýän ýol ýölgeleriniň munasip dowamy tapýanygynyň buýsançly güwäsleri. Halkymyzyň asyrlaryň dowamyny goňşy we beýlik halklar bilen sowda ykdysady medeni gatnaşyklar ýygyderli alyp barandygyna taryhy gözli şaýatdyr. Iri diýarymyzyň tarihde öçmejek ýygaldyryň beýik ýüpek ýolunyň ýürek hökmüne iqrar edilmek bolsa, hut häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna gatnaşyklarynyň barha rowşanmagyna täsir ýetirýär. Türkmenistan avtomobil, polot, howa we deňiz ýollarynyň gurulşy hemde ýola goýulşy wagtda bugün dünýä nusgalyk döwletdir. Kenaraka Türkmenman şäherden başlap goňşy Gazagystanyň Ferkedeni çeli udap gidýän bu ýol diňe bir içerkidäli eýsem döwletlary uly gatnaşyklaryna da möhüm ähmiýeti eýdir. Ähli ahmatlyklar üçin edilip, il-urt bekfitli, dünýä ähmiýetli, şeýle möhüm deskanyň gurulmagyna akbata beren, arkadaly ferdarymyza tutuş halkyň sevgisi egsilmezdir. Şeýle alkyşly sözleri dabarada çykyş edenleriň her biriniň dilleriniň finasyny gurly. Welatin medeniýet we sunudy saatlarynyň aty watanymyzy hormatly prezidentimiň alyp barýan insanperwer siýasatyny ýakly ulgamlarda gazanýan deňtaý bolmadyk üstünlüklerimizi, bagtyýar durmuşymyzy wasp edýän aýdym sallary hoşalyk maksadyna aýratyn joşgun paýlady. Ýokary ruh welentlik ýagdaýyny geçen hoşalyk maksadyna atnaşanlar arkadaly ferdarymyza berkçän saglyk, uzak ömür, aty watanymyzyň gülläp ösmeginiň, elit halkymyzyň hasam eşretli ýaşamagyny hatyrysyna alyp barýan beýgi işlerini mundan beýlegim rowançlyk arzuw etdiler. Davranyň ahyryny hormatly prezidentimiň ýüzlenme kabul edildi. Gahryman arkadamyzyň ösüşüň täze belentliklerine tarawatly kitabynyň türkmen, ingilis we rus tillerinde çap edilen 14-nji tomynyň tanışdyryş dawarlary ýokary işçilik ýagdaýyna dowam edýär. Şu münasibetli dawarly şäherler, maksatlar giňerimde bellenip geçilýär. Şeýle şäher Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyna da ýokary ruh belentlikde bellenip geçildi. Gahryman arkadamyzyň dörejilik zehininiň sızlap çykan ösüşüň täze belentliklerini tarawatly kitabynyň 14-nji tomynyň neşir edilmegi münasibetli geçirilen tanışdyrış dawarlaryna çykyş edenler hormatly arkadamyzyň jowhar paýhasyndan ýeti zehininiň kemale gelen bu täze kitabyny eziz watanymyzyň içeri we daşar siýasatynyň ähli urlaryny şöhlendirýän 2020-nji ýyly edilen beýik işleň ýaýwanlandyrylan özgörtmeleň ýurdumyzda syýasy, ykdysady, alamy bilim, medeniýet urlaryny amala aşyrýan halkara ähmiýetli esas wakalan giň işleýän beýan edilýändigini uly boýsunç bilen belläp geçdiler. Şeýle-de Gahryman arkadamyzyň ösüşüň täze belentliklerini tarawatly kitabynyň 14-nji tomynyň türkmen, rus, ingilis tillerine çap edilip, halk köpçüligine ýetirilmek bolsa ýaş nesilläň dil bilmek okyplarynyň kämilleşmegine öz täsirini ýetirýändigini, şeýle-de dünýä döwletleriniň halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin döwletimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän hemme taraplaryň işler, döredilýän mümkinçilikler bilen ýakynyň tanış bolmaklary üçin uly gollanma boljakdygyny uly boýsunç bilen bellediler. Ösüşüň täze belentliklerine tarawatly kitabyň täze jildini hormatly arkadamyzyň 2020-nji ýyly maksatnamalaryň çykyşlaryny, sözlen sözlerini, alma makalalaryny, interwýularyny, gutlalaryny hemde ýüzlenmelerini özüne jemleýäp, ol ýurtmyzda amala aşyrylýan döwlet siýasatyny, milli ýörelgeleri we halkara hyzmatdaşlyga aýdyň düşünmekde bahasyz gymmatlykdyr. Davrada çykyp geplenler Gahryman arkadamyzyň paýhys eleginden sözülip elimize goşan bu kitabynyň mana mazmunyny öz çykyşlaryna beýan etdiler. Mehriban arkadamyz bu eserini betaraplyk parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hyzmatdaşlyk we ösüşi dawarlanyrýan taglymatymyzdyr diýip guwunç bilen belläp geçmegi, bizi eziz watan bilen hasym ysnaşdyrýar diýip çykyş edenleri nykdylar. Peýham paýhasy hemde boýsunç uýgurlan bu sözler betaraplyk ýörelgelerinden oralýan ýurdumyzyň halkara awraýynyň barha belende göterilýändiginden habar berýär. Tarih beýik şahsiýetleň bitiren şöhratly işleri bilen ýazylýar. Ýurdumdan garaşsyzlyk ýyllaryna taryhyna sersalamyzda Mehriban arkadamyzyň halkymyzyň, döwletimiziň behbidi, edil şonuň ýalam dünýä halklarynyň, döwletleriniň behbitleri üçin durmuşa geçirýän beýik işlerini umumadam täçemiyetçilik tarapyndan gyzgyn gollugy eýe bolan döwletli başlangyçlaryna ýürekleme joşa gelýär diýip dawarda çykyş edenler öz boýsunçlaryny beýan etdiler. Dawara gatnaşanlar türkmen halkyna ajaýyp eserleri peşkeş berýän Gahryman arkadamyzyň galamynyň ýeti bolmagyny, eserleriniň höwrüniň köp bolmagyny arzuwladylar. Ähli urlarda halkymyza görüllü, nusgalyk mektebi bolan Gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan işleriniň diň üstünlikleri besenmegini tüý sürekden arzuw etdiler.
Hormat prezidentimiň ýurdumyzda amal aşyrýan ykdysady özgertmelerine laýyklykda Senatyň beýleki ulgamlary bilen birlikde dokma podogyny tüýäde belentliklere götürmek, milli ykdysadyýetimizi ösdürmek esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Ferdar şäherindäki Balkan dokma ýapyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bugun bu möhüm podogyň öňde barjy kärhanlaryny hataryna tanylýar. Döwrwap kärhananyň hünärmenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruhyna laýyk zähmet çekýärler. Yurdumyzyň ähli ýerine bolşýaly Balkan welaýatyna da hormatly prezidentimiň ýolaşylygyna milli ykdysadyýetimiň dokma senaty barha belent ötüşleri wetlenýär. Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň garamagyndäki Balkan welaýatynyň Ferdar şäherindäki Balkan dokma ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti gysga wagtda öňde barjy kärhanalaryň hataryna goşulmagy başardy. Jemi 20.000 ýene dördül meýdanyna ýerleşýän daşar döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň inkemil enzamlardyr tiltimatlary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan bu toplumda häzirki wagtda döwrap işler üstünlikle amal aşyrylýar. Daýhan adabyndan emele gelýän paýta tüýme kärhananyň giň hem ýagty bölümlerine ýokary hil ülgülerine laýyk durly ölçeklerdäki ýüplüge gurilýar. Toplumdaky bölümlerde oturdulan kemil enzamlara ýüplük taýýarlamak üçin zerur bolan çygmal kuwatly howa torjy ulgamlar arkaly berilýär. Ýürite enzamlar tiltimatlan kömek arkaly tüými kabul edip, ony hil boýunça toparlara bölýär we daraýjy enzama geçirýär. Muňa öde ilkinji nowatda tüýmiň ýokary hili bolmagyny üpçün etýär. Toplumyň ikinji bölümine geçen taýýar ýüplük kompýuterlaryň kömegi bilen doly awtomatlaşdyrylan maşinlarda zerur hasaplanan ýogunlukdaky sapaklary ýurlýarlar. Önümçülüň häzirki zaman tehnologiýasy bu ýerde ýokary hili durly ölçeklerdäki sapaklary düýünsiz öndürmäge, ony durly görnüşli matalar taýýarlamakda giňden peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini wetleýän kuwatly toplumda şu ýylyň geçen 7 aýynda 2340 tonna ýokary hili ýüplükler taýýarlanyp satuga uğradyldy. Bu döwürde öndürilen ýüplükleň pul hasabyna meşweri 47 milyon 792 000 manada barabar boldy. Yurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmagy başarýan dokmaçylar şu günler hassa ruhletlik bilen zähmet çekýärler. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň dokma senaty podogyny önümçilik kuwatyny artdyrmak, dokma önümçiligini döwrwaplaşdyrmak bardy diýen taýsy taýlarlar netijesinde öndürilýän dokma önümleriniň hil derejesi ýokarlanýar. Kämil tehnologiýaly enzamlarda taýýarlanýan dokma haritlaryna dünýä bazarlaryna ul islebildirlýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe öz öndürýän döwrwap köýnekleri bilen adygan kärhanlaryň biri Mar şäherindäki Ýeňiş tikin kärhanasy. Häzir günni kärhananyň işçileri mekdep okuwçylar üçin döwrwap köýnekleri we zähmet sapagyna ulanýan ýürüýte halatlar taýýarlamak işlerine aýratyn üns berýärler. Milli ykdysadyýetimiziň ösüşlerine münasip goşunt goşýan Mar şäherindäki Ýeňiş tikin kärhanasy ýurdumyzda öňürjilikli işleýän kärhanlaryň hataryna tanylýar. Hormat prezidentimiň dokma senaty podogyny düýüp götür özgertmek bardy öňde wezipelerini durmuşa geçirmekde tuton ýeri zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen oglanlara kiçik we uly ýaşly çağlary niýetlenen döwrwap köýnekler taýýarlap ýokary hili önümleriň ilhalar haritler bolmagyny gadanýarlar. Şu günler kärhananyň tikinçilik bölümlerine uly we kiçik ýaşly mekdep okuwçylarynyň zähmet dersine ulanýan ýürüýte haltalaryny we mekdep okuwçylarynyň döwrwap köýneklerini taýýarlamak işleri guramaçylyklar alınıp barlýar. Kärhanada el çeper gelin gyýlaryň uly topar zähmet çekip, usta tikinçileriň künärli gollaryndan taýýarlanýan durly ölçekde köýnekler we halatlar özüniň obudunlygy we göze gelýükligi bilen tapawutlanýar. Kärhanada ýylyň başyndan bäri häzir güneçelli 19 milyon 548 000 422 manatlyk ýokary hili haritlik önümleriniň öndürilmegi kärhananyň gadynyň uly üstünligidir. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur bolan durly reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawa dokma toplumynyň getirilýär. Garşyk we araslyk bagdadan dokulan matalardan taýýarlanýan durly ölçekdäki köýnekler özüniň hil derejesi babatda uly üstüge bolýar. Etikinçiler halkymyzyň ösen isleglerini öwrenmek bilen her basyň özüne mahsus bolan köýnekler taýýarlamaklygy da aýratyn üns berýärler. Kärhanada ullar we çağlar üçin taýýarlanýan köýnekler bilen birlikde ýürüýte buýrumlary laýyklykda harby gullukçylar üçin jalwarlar we köýnekler tikilýär. Täze okuw ýylynyň barha golaýlaýanyny nazara alyp, kärhananyň işçileri şu günler mekdep okuwçylar üçin a köýneklerini okuwçy gyýlaryň zähmet sapagyna ulanýan halatlarynyň oglanlar üçin öňlükleriniň uly tapgyryny taýýarlaýarlar.
Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny öňürilip daşary ýurtlardan getirilýän haritlerdenem kim bolmadyk owadan köýnekler we beýlik haritler kärhananyň ýurdumyň durly kunjoklarynda we marş şäherindäki ýürüt dukanlarynyň kemde mektep bazarlarynyň üstü bilen ýylaty ýetirilýär. Öňürjülükde işleýän kärhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazarlaryna ul isleg bildirilýär. Tikinçilik kärhananyň işçileri döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly ferdarymyza alkyş söýlerini aýdýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident bilen täsir saglaty bilen milli ykdysadyýetimiň döwleti değişli däl pudagy bolan telekeçilik pudagy depkinli ötüşleri bolýar. Soňky ýyllarda telekeçileriň tagalasy bilen öňürilýän dünýä bazarlaryna bätişigi okyply, ýokary hilli önümleriň görnüşleri we muklar artýar. Şeýlede telekeçiler ýurdumyň ýylatyny günnelik sarp edilýän adyk önümler bilen ýygyderli üpşin etmekde de ýokary işçilik görkezýärler. Bu il yurt bekfetli işte, Ahal Welatynyň Akbuda etrawyna ýerleşýän, owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň agdyr we zäkmesir işgärleriniň hem münasip paýy bar. Türkmenistanyň Tenegaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Nur Harit Nişany owadan ülke hojalyk jemgyýetine öňürilýän adyk önümleri özleriniň ýokary hilik hem tagamyllygy bilen köp sany alyjylaryň arasynda uly meşgullyga eýe bolýar. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg bildirilýän adyk önümleriniň durly görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Häzirki wagtda bu kärhanada ilatyň köp sarp edýän günnelik önümler öňürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bäşi has takygy, taýýarlaýjy, garyjy, bişirici, gaplaýjy hemde harit nişanyny ýelmeýji bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolandyrylýar. Bu ýerde öňürilýän önümler 400-500 hemde 900 gramlyk önümleriň ady ýazylan owadan gaplanýar. Kärhanada öňürilýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Kärhanada önüm öňürmek üçin çiğ mal kökünde ýurdumyň ekin meýdanlaryna ösdirilip yetişdirilýän gök bakçy önümleri peýdalanylýar. Häzirki wagtda işgärleriň 80-niň gowranyň dehmeşekýän ýeri bolan bu kärhanada işler iki çalşykda anyp barlýar. Bu ýerde işgärleriň ruhy bilen hemde netijeli zähme çekmekler üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyň ähli welaýatlarynyň şonuň ýarla paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamagy ýürütülýän awto uluglaryň bir näçesi bar. Onda öňürilen önümler şol awto uluglar arkaly dukanlara bökdünşi getirilýär. Telekeçiler partiýanyň Ahal Welaýat komitetiniň hünärmenleri hem bu kärhanada ýygy-ýygydan bolup, kärhananyň agdyr işgärleri bilen wagyn etigat işlerini geçirip özleriniň maslahatlaryny berip durýarlar. Geljekde kärhanada konserwirlenen önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagy gözüňde tutulýar. Kärhananyň agdyr işgärleri telekeçilik podagyny ösdürmek barada edýän taýsy tagallalar üçin hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň owa hojalyk ulgamyny ýygyderli ösdürmek, owa adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasym ýokardyrmak barada edýän taýsy tagalary ýurdumyň zäkmesir baby hallaryny gün saýyn täze däkmet üstünliklerini alkynarýar. Gallaçy baby hanlarymyň ýylyň-ýylyna gadanýan üstünlikleri gallanyň bol hasylynyň alynmagyna, şonuň bilen birlikde raýatlarymyň çörek we çörek önümlerine bolan ýokary islegini dogry kanagatlandyrmaga mümkinçilik berýär. Muny bolsa Lewap welaýatyna döwri enjamlar bilen enjamlaşdyrylan çörek we çörek önümleriniň durly görnüşlerini öndürýän çörek kärhanlaryna alınıp barlayan işler şeýlede dukanlarda bu önümleriň bolşulygy bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Ýurdumyň şahar kunjyny bolşýaly Lewap welaýatyna da raýatlarymyzy ýokary hili adyk önümler şol sany çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmekde ýygyderli tutumly işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda welaýatda hereket edýän döwlet ýeçiligine kärhanalar bilen birlikde hususy ýeçilikde kärhanalarda da öňjeli işler alınıp barlýar. Çörek we çörek önümlerini öndürýän şeýle kärhanalaryň birem Türkmenawa şäherine ýerleşýän, öňüň ýokary hili çörek we çörek önümleri bilen giňden tanalýan müňdäne hususy kärhanatlar. Döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan bu kärhananyň agdyr işgärler tarapyndan saglyk nişany bilen öndürilýän önümler ýurdumyň ähli kunjagynda ulutlegden peýdalanýar. Kärhananyň dünýäniň iňkämi tehnologiýalary bilen üpçün edilmegi we işlen guramaçylykly ýoly goýulmagy bu hususy önümçilikde ýokary hili önümleri öndürmeklige mümkinçilik berýär.
Önümçülükde ornaştırılan bu döwrap enzamlara usatlyk bilen erke diýen ýaşlaryň uly toparynyň zähmet çekýändigini bellemek bolsa ören ýakymlydyr. Kärhanada öndürilen çörek we çörek önümleriniň hil derejesine aýratyn ünsürilmek netijesinde önümler diňe bir Lewap welaýatyna däl, eýsem ýurdumyň beýleki welaýatlaryna da we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň dukanlaryna da geçkinli harytlaryň biri bolup durýar. Kärhanada çörek önümleriniň durly görnüşleri şol sana buğday unundan taýarlanýan milli çörekleriň durly görnüşleri süýtli we guradylan çörekleri ýüriti galyplarda ýokary hilli paýtagyt buğday çöregi öndürilip aljylary hödürlenýär. Önümçülükde önümlüň täze ilhalar görnüşleriniň üstünde de ýygydarly işler alınıp barlýar. Öz çeken zähmetleriniň halkymyzyň detderhanlaryny, toý saçaklaryny bedeýänliklerini buýsanýan kärhananyň agdy berişgarlary adyk bolşulygyny üpçün etmeklik üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu ýerde öndürilen önümler kärhananyň müňden oksusy dukanyna şeýlege welaýatda hereket edýän feudal okatlaryna we dukanlarda aljylary ýetirilýär. Umuman welaýatda çörek we çörek önümlerini öndürýän döwlet we hususy ýeçilikdäki kärhanalaryň alyp barýan tutan ýerli işleri welaýatyň bagtyar raýatlarynyň detderhanlaryny we toý saçaklaryny beýdýär. Arkadagyny serdarymyzyň döredip beren şertlerinden giňden peýdalanyp, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir günni ajaýyp zähmet üstünliklerini wetleýän, halkymyzy çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmekde tutan ýerli zähmet çekýän, Türkmenawa şäherindäki müňden oksuz kärhanatynyň agdy berişgarlary hususiýetçiligi ýakyndan gollaýan hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýtýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda amala aşyrylýan işleriň, durmuşa geçirilýän tasdymlaryň her biri ýurt ösüşlerini görükdirýär. Dünya ölçülerine layık gelýän döwrwap önümleri bilen tapawutlanýan senat kärhanlaryň sanyny barhartýar. Şeýle kärhanlaryň biri hem Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk önümçüligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasy. Olar halkyň arkadaly zamanasy ýylyny öňde goýulan wezipler üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli şäherler görýärler. Bu bolsa her bir günüň üstünlükleri weslenmegini üpçün edýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda amala aşyrylýan işleň, durmuşa geçirilýän tatlamalaryň her biri ýurt ösüşlerini gönükdirýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň sebitlerine de ýeri guruluşyk tatlamalaryň en şemeti durmuşa geçirilýär. Şäherler bilen bätleşýän döwrwap owalyň guruluşyklary alınıp barlýar. Aýratyna soňky ýyllarda ýurdumyzda yerli guruluşyk terişdelerini öndürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda öndürilen guruluşyk terişdeleriniň aglaby bölegi senat kärhanalaryň paýyna düşýär. Dünya ölçeglerine layık gelýän döwrwap önümleri bilen tapawutlanýan senat kärhanalaryň bolsa sany barhartýar. Şeýle kärhanalaryň biri hem Türkmenistanyň senat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasydyr. Bu ýer kärhanada binanyň daşky we içki diwarlary üçin ýetlenen beton önümler, basyrmalar, aýnadyr gapylar üçin ýetlenen beton birikdirjiler, ekolog taýdan arasy hopsuz demir beton önümleri, zaýlyň üstüne basyrmakda ulanýan plitalar we beýleki önümler ýygydarly öndürilýär hemde guruluşyk işlerine giňden ulanýar. Bu ýerde döwrwap ýük göterjiler, kesmek, egmek, süýndirmek we nokotlaýyn kewşirlemek şeýlegen beýleki işler üçin enzamlar oturdular. İşin ökde tezribeli hünärmenler bolsa bölümlerde oturdulan kuwatly enzamlaryň ygtybarly ulanmagyny üpçün etýärler. Kärhana diňe bir jaý guruluşy üçin zerur bolan önümleri öndürmän eýtem guruluşyk işlerini de amala aşyrýar. Oň hünärmenleri iri panelli köpöýli ýaşaýyş aýlaryny gurmakda tutan ýerlik görkezýärler. Welaýat merkezinde gurulan beýleki binalar bilen öz bolşuly taýlaşygy emele getirýän köpöýli jaýlarda ýaşaýjylar üçin ähli amatlyklar gözegine tutulan. Welaýatyň etraplarynyň çäginde kärhananyň işi gullukçylarynyň tagalasy bilen döwrap tatlamalar boýunça kotej jaýlarynyň guruluşy hem ýokary depkinne alınıp barlýar. Bolsa arkadagyly serdarymyzyň ýolaşçylygyna amala aşyrylýan uly ösüşlere münasip goşandyr. Kärhananyň hünärmenleri döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Tomut basynyň dowam edýän günlerini Hazaryň kenaryna diýinjalýanlaryň we saglygyny berkidýänleriň sany hasam artdy. Bu ýerde döredilen diýinjaş tüzümlerine we şpahanlarda ýokary halkara ölümlerine we häzirki zaman talaplaryna dol laýyk gelýän hyzmatlar ýoly goýuldy. Sağlyk guraýşynyň ýokary derejeli amatlyklaryny we hyzmatlaryny özüne jemleýän Abada şpahanasy munyň aýdym suwtnamasydyr. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda hormatly prezidentimiziň ihlasy we öndürjülükli zähmeti netijesinde watanymyz beýik sepkitleri eledi we dünýäň ösen ýurtlarynyň hataryny öz ornuny berkitmegini şertlendiren uly üstünlükler gazandy. Halkymyz soňky ýyllarda zähmet ýeňişleri bilen
döwletimiziň täze taryhy eýamynyň durmuş ulgamy nazarlayan siýasaty netijesinde belent derejä eýe bolup, bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň belent maksatlaryna tarap ynamly gadam urýar. Biziň ýurdumyzda adamlaryň jan saglygyny gorap saklamak gönnen gonu hormatly prezidentimiziň başda durmagyny döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň biri bolmagyna galýar. Saglyk goraş ulgamnaky ösüşleriň täze belentlikleri hormatly prezidentimiziň öňden görjüligi we taýsy tagallaty bilen watanymyzy oňyň özgörüşlikleri ataryp dünýäň ösen döwletleriniň hataryna çykarýar. Insan saglygyny hemme zatdan ileri tutýan ýurdumyzda saglyk goraş ulgamy halkara derejesinde ikrar edildi. Lukman arkadamyzyň başlangyjy we tagallaty bilen işden taýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň çägini şifahana ulgamyny ösdürmek, halkymyzyň saglygyny dikeltmek esasy urlaryň biri bolup durýar. Täze tebigatly kunjaklerde melhem suwly çeşmeleriň başynda ajaýyp binagarlyk kesminde ew bolan iň kämil lukmançylyk enzamlary bilen doly üpçün edilen şifahanalary gurmak, ozal bar bolanyň durkuny düýpli döwrewaplaşdyrmak işleri toplumlaryň durmuşa geçirilýär. Saglyk goraş ulgamynyň ähli ogurlary bilen birlikde şifahana ulgamyna da beýik özgörtmeler amala asyrly. Şifahanalyň durky täzeleni we olarda täze binalar gurulyp dünýä ülümlerine laýyk gelýän ýokary helli lukmançylyk enzamlary ornaşdyryldy. Şifahanalar özleriniň tebiği aýratynlyklary bilen dürli dertlere melhem bolup, diňe bir öz ýurdumyzyň çägini däleýsem bütün dünýä meşguldur. Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen gysga wagtyň içinde gojaman hadaryň ekologik taýdan arasda Türkmen kenaryna Tebitde deň taý bolmadyk diň jalys tagaldyş merkezleri awada milli siýasatçylyk dowluk döredildi. Hadaryň kenaryna gurulan awada şifahanasy milletiň saglygyny berkitmek, berk bedenli, sagdyn ruhly ýaş nesilleri terbiýelep ýetişdirmek babatdaky aladan döwlet ähmiýetli iş hökmüne eglan edilendigini aňladýar. Awadan suwam, howasam, palçygam dermanlar. Şeýlelikde awada şifahanasyna diýarymyzyň baý tebiği melhem bejer terişdelerini ulanmaklyk bilen dürli keseller bejermekden soňky dikeljiş çärelerini amala asyrmakda, ýagny adamlaryň bedenini berkitmäge, saglygyny dikeltmäge we olarda keselleriň öňüni almagy hemde ömür dowamlylygynyň artmagyna özüniň oňy täsirini ýetirýär. Bu ýerde dinjalyanlar we saglyklaryny berkidýänler şifahanada ýokary derejeli amatlyklyň döredilenligi we oňoýly hyzmatlaryň ýola goýulanlygy üçin arkadaky serdarymyza tüý sürekden çykýan sözlerini beýan edýärler. Awada şifahanasy halkara ölçeglerine laýyk gelýän toplum bolup, bir wada 200 adam kabul etmäge niýetlenendir. Şifahanaň ýürütülüşdirilen bölümleri dünýäň öňdebarjy kompaniýalarynyň iň täze saglygy bejeriş dikeljiş hyzmatlarynyň giň görnüşini hödürlemek üçin niýetlenen lukmançylyk enzamlary bilen enzamlaşdyrylandyr. Şifahana Hazar deňizinden ýürüýte suw geçirjiler arkaly deňiz suwy çekildi. Şeýlede şifahanaň çägine çuňlugy 600 metr bolan dik guýy, ýagny ýot bromly bejeriş mineral suw çeşmesi burowlandy. Şifahanaň mineral bejeriş suwy ýot bromly suwlar toparyna degişlidir. Umuman bu ýerde jemgyýetimiziň iň gymmatly baýlygy hasaplanýan adamlaryň saglygy baradaky alada esasy ornuny durýar. Şifahanaň bölümleriniň işgärleriniň tagallaty netijesinde hyzmatlaryň häzirki zaman ogurlary hödürlenýär. Şifahanada saglyklaryny berkidýän ýylleşlerimiz özleri barada edýän aladalar üçin arkadaky serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Aşgabat şäher häkimligi we UNESCO-nyň işleri bardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariýaty tarapyndan hemde bilim ministrliginiň işiň gatnaşmagyna göök derejilgisinde biz Ak şäheriň Bagtyar çağlar adly dörejilük festiwali geçirildi. Biz Ak şäheriň Bagtyar çağlar adly dörejilük festiwali garaşdy. Hemiçilik bitarap döwletimizde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherini UNESCO-nyň dörejilük şäherleriniň toruna dizayn ulgamy bilen giýermek babatyna alınıp barylýan köp ogurly çäreleň şäherlerini Aşgabat dizayn şäherim şygarasynda geçirilip, çağlaryň dörejilük ukyplaryny açyk görkezýän aýdym aýtmak, etmek, futbol oynamak, suwa ökmek we yüzmek, kuşt oynamak, surat çekmek ýaly gyzykly we höwetlendirji oýunlaryň esatyna merjen paýtagtymyzyň taryhyny ýetirdiler. Festiwaliň esasy maksady çağalary öz ýaşaýan, önüp etýän Ak mermer şäheriniň taryhy, medeniýeti bilen has içgin tanışdyrmak, olarda mermer şäheriň gözelligine bolan buýtanja artdyrmak, ony hasam gözelleşdirmäge bolan itlegilerini döretmekden ibaratdyr. Şo wagtda bu festiwal çağalarda enatalaryny, molumlaryny bolan söýgüsini, hormatyny hasam berkitmäge gönükdirlendir. Şeýle ajaýyp şowkunly festiwal oňa gatnaşýan çağalarda dostluk, agdybirlik ýaly mukaddes duýgular terbiýelýär. Olaň wähmesýär, ilhalar, watany wepaly adamlar bolup ýetişmeklerine badalga bolup hyzmat eder.
Hormatlarym, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyň Aşgabatda 9 awgust saat 20-den 10 awgust saat 20-nji bolajak habarda Türkmenistanyň Howa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışaryň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup bunyň birinji ýarmynda ýagyş ýagar, ýyllaryp çakma mümkin. Demirada kunmatardan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 22-27 gradus, gündüzine 31-36 gradus. Kenarki taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup demirada kunmatardan tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az kem bulut howa bolup demirada kunmatardan tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny az kem bulut howa bolup demirada kunmatardan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşowut welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup demirada kunmatardan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup demirada kunmatardan tiýle sekundda 8-11 metre ýetýän şymal uçar. Howa gejesine 23-25 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 10-ny magnet hadisatynyň gowşok täsirde saklanmagyny araşdyrýar. Edil vatandaşlar, Tomut passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, passynyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, bunyň gitşoklysyndan goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düdüňlerini berja etmegine maslahat berýär. Ýahwan ýeşär. Bular berja etseň, ýylyň seni passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşürýär. Ýahly tüşürýän öňünde bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň adamlar.